Lebap vilayetinde 28. dekabrda güýçli tozonly yel turdy. Ýaşaýjylar howadaky tozon bölejikleri zerarly ýakyn aralykdaky deshalary görmekde hem kynçylyk çekdiler. Şeýlede Ahal vilayetinde we paýtaht Aşgabatda turan güýçli şemal Sewitde elektrik üpçünçliginiň bökdömegine getirdi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 28-29 dekabrda maglumat berdiler. Lebapdaky habarçymyz Sewitde turan Nowatdaky güýçli şemaly ýylyň tozonly yeli atlandyrýar. Şuun Türkmenabat şäherine tozondan ýaňa hiç zat görünmeýär, gözüň açyp bolmaýar diýsek bolur. Dem almak kynlaşdy. Howada kislorod ýetenok, howadan dem alanyňy burnuň çaňdan tozondan dolýar. Bular ýaly güýçli tozonly ýer şu ýylyň dowamyny birinji gezek bolýar. Diýip habarçymyz Sewitde howanyň adatdakysyndan juda maýyldygyny we munyň gyş paslyna mahsus däldigini hem 28 dekabrda beren maglumatynda aýtdy. Azatlyň Sewitdäki çeşmesiniň iberen suratynda goňrumtyl, sarymtyl reňkdäki tozonyň daş töregi tutuşlugyna diýen ýaly gaplandygyny görse bolýar. Jaýlaryň, ähli idare kärhanalaryň, şol sanda mektepleriň, hassahanaryň, çağılar baglarynyň içi tozondan doldy. Otoglaryň içine tozon ýagdy. Aynany açyp dem alyp bolmaýandygy sebäpli şäher ýaşaýjylarynyň tas ählisi kondisionerleri ýakyp mydar etmeli boldular diýip yerli ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Güýçli ýel sebäpli hatda vilayatyň baş baýdagy hem aşak düşürildi. Häkimet wekilleri onuň uçup gitmeginden alad edip 28 dekabrda günörtan aşak düşürilen baýdagy gije saat 11-de hem gaýtadan galdyrmadylar. Habarçymyz tozonly ýeliň täze ýyl bayramçylygy münasibetli geçiriljek köpçülikliň çäre hem kölege salandygyny aýtdy. 28 dekabrda giýişlik saat 6-da Türkmenabadyň Ak öýüniň öňündäki baş arçanyň aşagynda täze ýyl bayramçylygyny öňünden video ýazgy edip döwlet telewiziýasyna reportaj taýýarlamak üçin köpçülikliň bayramçylyk çäresi gurnulmalydy. Bu çäre her idaradan 10 işgär we mektepleriň okuwçylary, çağalar baglarynyň körpeleri gatnaşmaly edildi. Aşgabatdan gelen ýörite TV operatorlary, tehnikalar baş arçanyň golaýynda gelip durup çäreni geçirmäge günüň birinji ýarymynda taýýarlanyp başladylar. Ýöne gurumaçylar we arasaçylyk işgärleri çäreniň geçiriljek ýeriniň arasaçylygyny üpçün etmekde juda kynçylyk çekdiler. Arasaçylyk işgärleri meýdançany ýerlerle arasalap ellerini eski bilen oýnap başlaryň bedegleriň tozonlaryny süpürdiler. Halylary hem süýse bilen süpürdiler. Ýöne olar halynyň bir tarapyny süpürýänçä tozon onuň beýleki tarapyny gaplap aldy. Şeýlede olar ak öýüň ýodujuklaryny elleri bilen ýuwup çykdylar. Ýöne ýodujuklar hem desine ýene tozon basyp gara kir bolýar. Diýip büdjet işgärleriniň biri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz adatdan daşary howa şertleri zerarly çäreniň vilayet teatrynyň içinde geçirilendigini, onuň öýlen saat 3-den 5-e çenli dowam edendigini hem aýtdy. Baş arçanyň öňündäki täze ýyl çäresiniň 29 dekabrda video ýazgy edilmegine garaşylýar diýip büdjet işgäri bellidi. Habarçymyz tozonly ýeliň akşam saat 8:30 töwereginde hem dowam edendigini, gije saat 11-den soňra asmanyň biraz açylyp başlandygyny, gije saat 3 töwereginde ýagyp başlan ýagşyň howadaky tozony dolu diýen ýaly basyp ýatyrandygyny aýtdy. Bu aralykda Ahal vilayetinde habarçymyz Sewitiň etraplarynda we paýtagtda turan güýçli şemalyň elektrik üpçünçliginiň bökdömegine getirendigini habar berdi. Ýaşaýyş jaýlarynda elektrik birde bar, birde kesilip dur. Göktepe şäherinde güýçli şemalyň başlamagy bilen ilat elektrik energiýasinden dolu mahrum boldy diýip habarçymyz bellidi. Türkmen häkimetleri duýdansyz turan güýçli ýel we Türkmenabady gurşap alan tozonly howa barada öňünden bildiriş ýa duýduruş etmediler. Türkmenistanyň Oba hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginiň hidrometeorologiýa baradaky gullugynyň resmi web saytynda hem Lebapda bolan tozonly howa barada hiç zat aýdylmaýar. Gulluk 28 dekabrda Türkmenabadda howanyň temperaturasynyň 21 gradus boljakdygyny aýtmak bilen çäklendi. Balkan vilayetinde dollaryň gara bazardaky narhy birden ýokurlanyp başlady. Bu waka Türkmenbaşyda valyuta söwdegärleriniň ABŞ dollarynyň satywyny wagtlaýyn totmagyna getirdi. Munyň bilen bir wagtda şäheriň bazarlarynda azyk haritlarynyň bahalary ýene gymmatlap başlady. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 28 dekabrda Sewitden maglumat berdi. Gara bazarda dollar garşytyna hökümetine köp wagt ber, 19 manat 50 teňe meşberini saklap gelýän manat ýene hökümetsizlenýär. 2 güniň dowamyna 1 dollaryň bahasy 1 manat gymmatlady. 28 dekabrda gara bazar söwdegärleri 1 dollary 20 manat 50 teňeden satyn alyp başladylar, ýöne satmaýarlar.
diýip türkmenbaşly ýaşaýjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Valyuta söwdegärleriniň aglabasy dollaryň satywyny bagtlaýyn tol totmaklarynyň sebäbini manadyň hümmetini ýitirip dollaryň hasta ýokurlanmagyna garaşýandyklary bilen düşündirýär. Garabazarda 1 dollaryň 25 manat boljakdygy aýdylýar. Ýöne bu maglumat takyk belli däl. Muňa garamazdan valyuta söwdegärleri diňe dollar ýygnaýar diýip türkmenbaşly söwdegär aýtdy. Dollaryň resmi alış-çalış bahasyny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manatlygynda saklayan Türkmenistan 2016-njy ýylyň başynda daşary ýurt valyutasynyň erkin söwdasyny çäklendirdi. Şondan soň ýurtda valyutanyň gara bazary emele geldi. Gara bazarda valyutanyň bahasy ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň arasynda tapgyrlaýyn esasda telim etse ýokurlandy. Häzirki wagtda resmi we gara bazar narhlarynyň arasyndaky tapawut 5%den ýokary bolmagynda galýar. Ýurtda ruhsat berilen nagd valyuta öwrülşigi Merkezi Bankyň kursu boýunça amala aşyrylýar ýöne mundan raýatlaryň ören çäkli bölegi şolsanda telekeçiler we talipler peýdalanyp bilýär. Balkandaky habarçymyz gara bazarda dollaryň birden ýokurlanmagynyň adamlarda we telekeçilerde alada dörüdýändigini hem aýtdy. Bu aladalaryň arasynda şäheriň bazarlarynda haritlaryň bahalary hem ýene gymmatlap başlady. Gymmatlamany hem yerli hem de daşary ýurtlardan import edilen haritlarda duýsa bolýar. Geçen hepde 58 manat bahalanan 30 sany ýumurtga 62 manada ýokurlandy. 55 manatdan satylan şampunlar 63 manada. 100 manat bolan çilimler 126 manada. 131 manat bahalanan 3 kilogramlyk kryuwjy serişde 144 manada. 40 manat bolan diş pastalary 44 manada gymmatlady. Diýip habarçymyz bellidi. Ukraina resmiýetleri Russiýanyň dürli görnüşli raketalary we pilotsuz uçarlary ulanyp ýurduň çar künjegindäki nişanalara garşy köp sanly howa hüjümini amala aşyranlygyny aýtdylar. Howa goragy mobilizlerini ýöne öten aksam 29 dekabr güni ýerden Kiýewde, Lwowda we beýlek şäherlerde bolan partlamalar barada habar berildi. Şol wagtda Ukraina resmiýetleri Russiýanyň öten aksam eden howa hüjümini adyndan 10 adamyň ölenligini aýtdylar. Prezident Volodymyr Zelenski Russiýanyň egerde öz raketa we dron hasaplamary dogry bolsa 20 aýlyk giňerimli hüjümüň dowamyny öz harby arsenalyna bar bolan dürli görnüşli ýaraglaryň tassan ähli görnüşini ulanyp iňuli kombinerlenen howa hüjümini edenligini aýtdy. Ol nişana alynan şäherleriň arasynda Kiýew, Lwow, Odessa, Dnipro, Kharkiv we Zaporizhye hem bar diýdi. Pidalar barada odal berilen maglumatlary gaýtalady. Şu gün Russiýa öz ammaryna bar bolan ýaraglaryň ähli görnüşini ýaly ulanyny kinzarlary, S-300 kanatly raketalaryny we pilotsuz uçarlary ulanyny strategik bombaçylar bolan X-101, X-505 raketalaryny atdylar. Ukraina garşy jemi 110 töweregi raket atyldy. Olaryň köpüsi asmanyna uruldy diýip prezident aýtdy. Howa güýçleri biraz soň 158 raketanyň we pilotsuz uçaryň 114 sanynyň ýok edilendigini aýtdy. İçeri İşler Ministerligi bomba hüjümlerini adından 10 adamın ölenligini ve 75 adamın yaralananlygyny aýtdy. Azatlyk radiosi hüjümleriň jikmejikliklerini öz başdak ýagdaýda tasdiklap bilmedi. Ýöne partlamalar bir näçe ýer şäheri sarsdyrdy we köp ýerlerde asmandan urulan raketalaryň we dronlaryň garnylary gaçdy. Ukrainanyň premier ministri Denis Shmyhal bu hüjümi ýaşaýyş durmuş maksatly desgalary we möhüm infrastrukturany nişana alýan köpçüliklerin howa darwasy ýatlandyrdy. Ukraina goşuny harby ýerleriň hem nişana alnanlygyny aýtdy. Harbylaryň adamlary gaçyp atalgalara girmäge çagyrmak bilen howa duýdurşy 29 dekabrda ýerden bütün ýurt boýunça güýje giredildi. Ukrainanyň howa güýçleriniň medeniýet wekili Yuri Ignat Russiýanyň amala aşyran hüjümlerini hipersonik, ýagny sessen ýuruk, kanatly we ballistik raketalaryň şeýle-de pilotsuz uçarlaryň ulanylanyny aýtdy. Edilen hüjümlerde ýitirilen ziýan we çekilen pidalar barada doly maglumat bererden entek ýerlek diýip habarlarda bellenýär. Ýöne yerli resmiler Ukrainanyň merkezi Dnipro şäherindäki bäwekkana we söwda merkezine edilen hüjümlerde 4 adamyň ölenligini, onun gowrak adamyň bolsa yaralananlygyny aýtdylar.
Sağlyk Ministrligi Dniproda ýene bir lukmançylyk merkezine ziýan ýetendigini, ýöne näsaglaryň we işgärleriň arasynda yaraly bolanyň ýokdugyny aýtdy. Gün ortadaky Odessa şäherine urulan howa darwalaryna adyndan 2 adamyň ölenligi, 15 adamyň yaralananlygy habar berildi. Tewit häkimi zarwurlan deskalaryň arasynda ýaşaýyş şaýlarynyň hem bardygyny aýtdy diýip yerli medeniýet onuň sözlerini sarylanyp habar berdi. Günwatar Lwow şäherinde hem dogam edýän partlamalaryň arasynda bir adamyň ölenligi, bir näçe adamyň yaralananlygy habar berildi. Paýtagtyň harby administrasiýasy Kiýewdäki howa goragynyň hereketde, ýagny iş başyndadygyny we şähere asmanyna urulan ýaraglaryň galynlarynyň gaçanlygyny aýtdy. Kiýewde azyndan 7 adamyň yaralananlygy habar berilýär. Şäher häkimi Vital Klitschko bir ammaryň odalanlygyny aýtdy. Harkowyň häkimi Ihar Terekow öten aksam şähere howa hüjüminiň 3 tolkunyň gelip uranlygyny aýtdy. Kiýew hemde günwatar liderleriniň köpüsi Russiýany parahat ilaty we raýat infrastrukturasyny ýergiderli nysana almakda aýplaýarlar. Abbasanyň prezidenti Joe Biden, Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin'i Ukrainada edýän hereketler üçin uruş jinayetçisi diýip käsiyetlendirdi. Köpçüliklerin habar beriş terişdeler tarapyndan görkezlen köp sanly subutnama, resmileştirilen delillere garamazdan Russiýa parahat ilaty nysana alýanlygyny inkar edip gelýär.